Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. 26 fevralda Aşgabatyň hususy dukanlaryndan alkogol önümlerini aýyrmak boýunça reýet geçirildi. Bu arada Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary habar berýärler. Düň tutuş şäher boýunça hususy dukanlarda reýet geçirip alkogoly aýyrdylar. Bazarlarda alkogol satýan ýüriten okatlar bar. Olardan başga ähli dukanlary hem barladylar diýip satyjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan Azatlyň habarçy saýdar. Onun sözlerine göre häzirki barlyklar alkogolyň ziyanly täsirleriniň öňüni almak boýunça kanunyň talaplarına göre geçirilýär. 2018-nji ýylyň dekabrynda kabul edilen kanun şu ýylyň başynda güýje girdi. Türkmenistanyň häkimetleri alkogolyň sowdasyna gadagançylygy we çäklendirmeleri birnäçe ýylyň dowamında ençimege girdipdi. Odalkydaky ýurdun iri şäherleriniň hususy dukanlaryndan alkogol önümleri geçen ýylyň iýul aýynda Türkmenistanda 2018-2024 ýyllar aralygynda alkogolun garamat täsiriniň öňüni almak boýunça milli programmanyň kabul edilmeginiň ýa-ni köpçülikleýin aýrylypdy. 8-nji ýylda Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda hususy dukanlaryň şol sanda alkogol satýan nokatlaryň köpçülikleýin ýapylyp başlananlygyny habar berdi. Türkmenistanyň häkimetleri ondan öň alkogolyň sowdasyna gadagançylygy 2017-nji ýylyň tomsunda Aşgabat 2017 halkara sport çäreleriniň öňü tirasynda ýerdipdi. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň we söhbetdeşleriniň sözlerine göre alkogol önümleriniň sowdasyna girdilýän resmi çäklendirmeler ýurtda spirtli içkileriň gara bazaryny döretdi. Türkmen häkimetleri alkogol önümleriň sowdasyna girdilýän çäklendirmeleri kommentirlemeýärler. Döwlet mediasy bu arada habar bermeýär. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu, eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Şu günler Türkmenistanda meydanlarda ösürilip yetiştirilen gans şuundurunyň hasylyny ýygnamak işleri dowam edýär. Ýurdun welaýatlaryna şol sanly Balkan welaýatynyň ekin meydanlaryna döwlet tapşyrygy esasyna daýhanlar şuundur ösürip yetiştirýärler. 26 fevralda Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Balkanlyk kärenetçileriň gans şuunduruny kabul edýän kärhanalary önüm tapşyrmak boýunça dürli kynçylyklara sebäp bolýanlyklaryny habar berdi. Birinjilik bilen Balkan welaýatynda ösürilip yetiştirilýän şuunduruň hasylyny täzeden işläp şeker öndürýärli. Welaýatyň çägine zawod, fabrik ýok. Şol sebäpden şuundur ösürýän Balkanly daýhanlar ýygnan hasyllaryny welaýatdan ta 800 kilometr töweregi aradaşlykda ýerleşýän Mar welaýatynyň Mar şeker döwlet kärhanasyna tapşyrmaly bolýarlar. Munyň üçin kärenetçi daýhanlar ýygnan hasylyny uzak ýol söküp habarçynyň sözlerine görä transport çykdyjylaryny öldürniň hasabyna Mar welaýatyna äkitmeli bolýarlar. Türkmenistanda şuundur ösürip ýetiştirýän hojalyklar Mar şeker döwlet kärhanasy bilen şertnama baglaşyp, şol şertnamanyň esasyna öz önümlerini agdalýan kärhana tapşyrmaga borçlanýar. İkincilik bilen Mar şeker döwlet kärhanasy Balkany daýhan hojalyklaryň kärhana tapşyran şuundurunyň umumy agramynyň üstünden tebigi zaýatçylygy degişli diýip 10%-ni aýyrýar. Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gürrüňdeş bolan Balkany daýhanlar uzak aralygy adaty ýüklowda daşalan jemi önümiň 20-30% goloýunyň zaýalanýanyny aýdýarlar. Şeýlelik bilen daýhan özüniň şuundurdan gazanmaly gazanjynyň tas 3-den 1-ni ýitirýär diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Häzirki wagtda ýurtda ýekete gans zawody bar. Ýöne habarçynyň maglumatyna görä Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň gündoguruny 2015-nji ýylyň aýagyna ýurdun 2-nji gans zawodyny gurmak işlerine girişilipdi. Zawodyň guruluşy bir wada göwnejä ýalydy. Binanyň boýu ýetdi. Şondan soň guruluşy togtady diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy gurrun berdi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com websaytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosyny habarlar gündeligimizde dowam etdirýär.
Türkmen banklarının öz müşterilerinin yurdun daşında pulu naklaştırmak mümkinçiliklerini çäklendirýärkä daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleri gazancyn gözleginde bir kanun ýagdaýlara duçar bolýarlar. Ýa-ni ýakynda Ukrainada Türkmenistanly student we ony işe yerleşdiren Ýerdaniýaly jogapkärçiligi çekildi. Ukrainanyň medeniýetinde 21 fevralda çap bolan maglumatlara görä, bu ýerde Türkmenistanyň raýatynyň Suhamlinski adyndaky universitetiň studentiniň Shaverma atly azyk satýan nokudunda işlemegi barada gurrungy diýer. Habar berilişine görä migrasiýon kanuny bozanlaryň ikisi de hem işgär hem de ony iş bilen öpçüneden adam Ukrainanyň Nikolaev oblastynyň migrasiýon gullugynyň bir kanun migrasiýanyň öňüni almak boýunça bölümine alınıp barlypdyr. Ukrainanyň döwlet migrasiýa gullugynyň maglumatyna görä Türkmenistanly student bir kanun zähmet çeken iş ýerinde ikinji gedek tutulupdyr. Ol ýurdun kanunyny bozup kanunda göz öňünde tutulan ýöriti ruhsady bolmazdan zähmet çekipdir. Şo sebäpden Türkmenistanly administrativ jogapkärçiligine çekilipdir. Ukrain mediasyna görä Türkmenistanyň raýatyny iş bilen öpçüneden Ýerdaniýanyň raýaty hem Ukrainanyň zähmet düzgünlerini bozanlygy sebäpli administrativ jogapkärçiligine çekilipdir. Türkmenistanyň onlarça müň raýaty häzirki wagtda daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda okuýar. Olaryň ençemesi okuwyň daşynda gazanç edýär. Azatlyk bilen töhfetdeş bolan studentleriň özleriniň sözlerine görä Türkmenistanlylaryň ençemesi mali kynçylyklary başdan geçirýärler we özlerini öz başda öpçün etmek üçin iş gözlemäge mejbur bolýarlar. Soňky döwürde Türkmenistan öz raýatlarynyň ýurdun daşyna pul uğratmak we ýurdun içinde ýatyrylan mali serişdeleri daşary ýurtlarda ulanmak mümkinçiliklerini çürt kesik çäklendirdi. 2017-nji ýyldan beri Türkmenistanyň daşary ykdysady banky öz müşterileriniň daşary ýurtlarda puly naklaşdyrmak mümkinçiliklerini hergije gündizde 1000 Amerikan dollarynyň bir aýda 160 Amerikan dollaryna getirdi. Şu sebäpden ýurdun daşynda bilim alýan raýatlaryň ençemesi okuw puluny tölemek we gün görmek kynçylygyna tedibar boldy. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistanly studentleriň we media serişdeleriň maglumatlaryna görä ýaşlaryň köplençe açyk alýan halatlary we gazançyň gözleginde dürli ýagdaýlara şol sanda bir kanun ýollary baş goşmagy hem serekdäl. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris.